Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin mukandyr köşkünde yurdumyzyň Ýaşar Simfonik Orkestriniň we Birleşen Çağlar Horunyň Parahatçylyk sazy, Dostluk, Dogunluk sazy adly Aýdym sazy festiwalynyň ýapylyş dabarasy geçirildi. Konsertiň tomoşaçylary Zekini Ýaşaryň gatnaşmagyna ýaýlanlarylan Aýdym sazy çykyşlary, hor toporlarynyň konsertine aýratyn buýsanç duýgularyny tomoşa etdiler. Olaryň el çarpışmalary, ösüp gelýän ýaş etinleriň dörjülük ustatlyklaryny we sanaty bolan höwetlerine berýän ýokary baha hökmünde kabul edildi. Dörlü mazmunly aýdymlaryň ýanglanmagy festiwalyň jemleji gününiň öz bolşy aýratynlyklarynyň birini öwrüli. Milli aýdym saýlary bilen bir gatarda ýaş artistler meşhur daşary ýurt eserlerini hem höwes bilen ýerine ýetirdiler. Tomoşaçylar nutgaw we meşhur filmlerdäki saýlary, şowkuny el çarpışmalar bilen garşyladylar. Häzirki wagtda milli medeniýetimiz we sanatymyzy kämilleşdirmek, medeni ulgamda halkary hyzmatdaşlygy hasy ösürmek uğruna tutumly işler anyp barlýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Hydamyň Parahatçylyk sazy, Dostluk, Dogunluk sazy adly kitabyny beýik türkmen sazyny şükürbaşy barada gurrun berýänligi, sanatyň parahat dörjül wezipesi barada pikir düzýänini bellemek gerek. Festiwalyň dowamyny Türkmenistanyň ýaş tekinleriniň aýdym sazy çykyşlaryny, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, Gahrman Hydamyň başlangyçlaryny üstüne durmuş geçirýän, hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny, ýurdumyzda amala aşyrýan giň möşgörli özgörtmeler öz beýany tapdy. Parahatçylyk sazy, Dostluk, Dogunluk sazy adly Aýdym sazy festiwalyň her ýylyň 1-nji iýulyna giňdenmelenmek ýoly goýulan Çağlar Gorumyň halkary gününiň öň siresinde geçirilmeginde çuňgur many bar. Munyň özi ýurdumyzda çağlaryň we ýaşaryň hemme taraplaryň sazyşyk ösüşine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýäniniň nowatdaky beýanlary. Festiwala gatnaşanlar Türkmen milli sanatyny dünýäde wagt etmek we onu täze öwüşgünler bilen ösürmek ugruna tagalar edýän Gahrman Hydamyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.